Assalamu alaikum. Hoş geldiniz. Olmaya adaylanız. Hazır birazcık adamlar cemlensin. Bir informasiya paylaşacak. Şu an Türkmenistan'ın içinde narkotika'nın işgərləri barada narkotika'nın başlığı alın paraları, orunbasarları, avro çenni hem mesela atlarına çenni neçe pul alanlarına çenni hem informasiyaları berjädir. Bu aytacak gurrunum yani udaki polisiya yani Akıl velayetinin polisiyası ve Sarıqsaqı narkotika'nın başlığı, şonun orunbasarı, şonun näme biznes edýänler barada aytacaklar. Näde pul işlendikleri barada. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, aleyküm selam. Aleyküm selam. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Go Allah şükür ediniz olma canınız sağ mı? İyi yayınlar, hoş geldiniz. Go maşallah, go olsunuz böyle. Başlayalım mı onunla? İnşallah, sağ olun. Hadi yürüdü onunla. Berdi Sarıqsın narkotika'nın başlığı, Berdi Keşa, yani kömekçi Serdar. Berdi Keşa lakamlı Serdar bilen özüne ınan vazifany hyýanatçylykly peýdalanyp, soňka awtololardan minýär. Berdiňiň Sarıqsın oba görünür diýen owatynyna daçasy bar. 3000 sany goýuny, sygyry hemde düýesi bar. Sarıqsın oglanlaryny Äneýdäki vilayet polisiýasynyň içinde narkotika'la dykyp, şu narkotika'nın başlygy Ahmet lakamly çeçen ve onun kömekçisi törü ve sülçü toylu tutulan adamlar urup toğu tutup zajgalka basıp adamları pitka edýärler. Erkek hem de ayal maşgala zulüm edip pitka edýärler. Narkotikda biri tutursa, on bilen janlaşan kim bar bolsa olary çağırıp assalamu aleykum. Olary hem urup ýeňjip pul alyp bir aýyň içinde iki adamdan 50.000 dolardan, birinden 25.000 dolardan, birinden 19.000 dolardan, birinden 5.000 dolar, birinden 4.000 dolar alırlar. Sarıqsa tramadollu gulam diýip biri tutuldy. Olam 11.000 sany tramadol bilen tutuldy. Hemmesi öýünden çykdy. 11.000 sany watandaşlar gödüňde ötüp. Şondan 50.000 dolar alırlar. Ýöne şonu da baskı berdiler. Gulamyň agasyndan hem 25.000 dolar pul alırlar. Ýöne basylmady. Sebäbi para verimçi. Marat Türkmen dip tanalyan şahsdan 50.000 dolar para alıp ulan senin adyň beripdir diýip pul verip sırtını yaptı. Bundan 4 ay öň drone uçtu Irandan. Sarıqsa tarap. Ve Berdi Keşa diýilen narkotika'nın başlygy şol drony garşy alýan adamlar bilen tutup olaryň atlary şu tutulan adamların atlary biri töre Saryň ogly, biri Aksana diýip prokuratura işleýän ogly. Akbawul diýip tanalýanyň oglan bar şolun üçin. Hersinden 50.000 dolar para aldylar. Berdi Keşa, Serdar, Ahmet Çeçen, toylu hem de töre pullary öz aralaryna bölüşdiler. Hatda bular bilen bir hereket edýän Sarıqsyn awuryň başlygy Hanyelli we Rüstem awur. Hemmeten pedalle. Berdi Keşa diýilýäniň eline dolajagyny bersen, arkaýyny işleýän narkotika satdyrýar watandaşlar. Düşündüňizmi? Dawajy ýalar biz Sarıqsyn narkotikanyň başlanajagyny dile. Ha watandaşlar. Berdi Keşa. Aleykümselam. Aleykümselam. Berdi Keşanyň nomeri
61'likden 00 77 03 00 77 03 61'likden berdi. Narkodiyalyň başlygy Saraxsynky. Aleykümselam. Hemmesiniň telefonu var vatandaşlar. Bir-birden jaň etjek. Vatandaşlar pullary seredim ha. Müňläp 50 müň. Aleykümselam. Aleykümselam. Dençik näle gowmy? Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Tak, bula jogap beren ok. Davaysa onu beýleklere geçelim. Hana jaňa deli. Han geldi. Awuryň başlygy. Ulum doýlaň içinde. Hoş geldin Nura, gel. Aleykümselam. Tak. Eğer muňa jaňa diýär. Aleykümselam, hoş geldiniz. Aleykümselam. Salam Zeynep. Haniyeli. Haniyeli, salamu aleyküm. Yok dostum, asıl sen yanlış düştün. Asıl sen yanlış düştün. Siktir bilen mi? Äder görersin ertir beribin. Kim ettirýär, kim ettirenok. Siktir gel. Garaşdan tak. Tak, haniyeli. Indi Rüstem'e jaňa deli. Awuryň başlygy gel Nura. Çıktı telefonu. Gel Nura, gel. Talip, can tanımay. Şükür sen näle, hoş geldin. Özün näli? Şükür eder men täden agda keçeyin. Berdi Saraxsyň narkodiyalyň başlygy. 61'likden 0077 03. Telefonu. Ýanyna kömekçi Serdar. Berdi Kerşe lakamy. Berdiň Kerşe diýip lakamy var. Serdar bilen özüni onalan biri ýa-ni hyýanlyk peýdalanyp soňky awtolardan Berdiňiň Saraxsyň owa görünür diýen owasynda daçasy var. 3000 sany goýuny, sygyry hem de düýesi var. Narkodiyalyň başlygyny hormatly watandaşlar. Saraxsyň oglanlaryny Änewdäki velayet polisiýanyň içinde narkodiýaga dykyp, şol narkodiýalyň başlygy Ahmet lakamy Çeçen we onuň kömekçisi töre we sülçi toýly tutulan adamlar urup, toga tutup, zajigalka basyp adamlary pytka edýärler. Erkek hem de aýal maşgala zulüm edip pytka edýärler. Narkotikde biri tutulsa, oň bilen jaňlaşan kim bar bolsa, olar çagyryp, olaryň urup ýeňjip, pul alyp, bir aýyň içinde iki adamdan $50,000, birinden $25,000, birinden $19,000, birinden $5,000, birinden $4,000 aldylar. Saraxsy tramadolly Gulam diýip biri tutuldy. Olam 11,000 sanak tramadol öýünden çykýar watandaşlar. 11,000 sanak tramadol gözüňe ötürün. $50,000 para berdi. Şo Gulam diýilen oglan sıpmak üçin ýöne şonu da tutup pulunu aldylar, ýöne baska berdiler. Gulamyň agasyndan hem $25,000 para aldylar. Basylmamagy üçin, ýöne şonu basmadylar. Marat Türkmen diýip tanalýan şahsdan
$50.000 alıp Gulam senin adyny berip berdi, pul berdi. Mundan 4 ay öň dron düşdi Eýrandan Türkmenistana. Saraksa. Berdi Keşe diýilen narkotiýalyň başlygy we ýanak Serdar Pamoşny şolar drony garşy aldylar. Ve şu taýda şu drony garaşýan olanlar wady. Baklafen menen şu dermanlar getirilende şu taýda tutulan adamlar aýdylmasa biri Töre Saryň ogly. Biri Aksana di prokuraturada işleýän ogly. Birim Akbawul Italiyanyň ogly, Tanalyanyň ogly. Hersinden $50.000 pul aldylar. Berdi Keşe, Serdar, Ahmet Çeçen, Toylu hem de Töre pullary öz aralaryna bölüşdiler. Hatta bular bilen bile hereket edýän tarafyň awuryň başlygy Hanýerli ýanka jaň edenim bar. Ýalňyş ýere düşdüň diýip. Şol bar, ýene Rüstem Awur bar. Berdi Keşe diýilýäniň eline dolajagyň berseň arkaýyn hereket edip bilýän hiç kim adam tutunok azar berenok. Ýagny şolar ýalak Türkmenistanyna näme diýe bedew wady bilen gitýän Türkmenistanymyza hana arkadaňyz narkotik aýyrdy zat tikleýärňiz aýna şu wagt narkotiýalynklar şeýle hereketler edýär watandaşlar. 3000 tane goýuny wady ýa uraga. Goýuny, sygyry, ondan daşary, düýesi, daçasy wady. Näli ýaşaýarlar, görýärmi uraga? Ay gurban bolayım, hökümetinden başkalarda garaşmak ýalňyşam mor. Bulardan başkalarda garaşmalam däl bara. Apepiyana. Namadak geçdik ha. Yekece normal işleyen edarat yok. Dine galtaman, talançı, hemmeten kanunun aşağına girip uğurluk ediyorlar. Kanunun aşağına girip talançılık ediyorlar. Kanunu ulanıp kanunsuzluk ediyorlar. Kanunun adına kanunsuzluk olmaya yönüşülür ediyorlar. Bular kontrol edýänem ýok, hasap sorabiljegem ýok. Ýurt bir adamyň eline dur. Şogurlese basylýa, şogurlemede de aşannakylar öz arasynda oňuşýarlar. Awurlar, prokurorlar, komitet. Öz arasynda oňuşup çyk ýapýarlar temany. Bolan kime bolýar? Garip taýhana, halka içide bolýar. Tak što bununla goğuluk yok vatandaşlar. Şunu düşünseniz de düşünýäňiz. Düşünmeseňiz hem düşünýän çaňyz kösenýäňiz. Bununla goğuluk yok vatandaşlar men diýeýim. Hawa. Elbette bularo häzir kanuny yol bilen ýöreseler, akça alýarlar, aýlyk bilen ýaşap bilmeýärler. Şoň üçin vatandaşlar kökü bilen aýyrmaly. Ol awurlar aýranyň goý täzesini ýerine goýanyň bilen düzelenok. Ya hekim aýryp ýerine başga bir hekim goýanyň bilen bolanok vatandaşlar. Kök zaýa. Kökü çürük çünkü. Kökünde bir düzgünçülük var. Kökünde zaýalyk var. Kökün Berdi Muhammedowlar. Berdi Muhammedowlar düzsünden ha aýdy oturýarsyň. Tutsunlar şu awurlary, prokurorlary, dünýadaň bir giden adamyň adyny. Näme üçin degen o? He? Garip taýhan kalbasa awurlasa bayram alyň bazaryndan video çekip goýýarlar, çäre goýýarlar. Aýany näme üçin organ, awur, awa ýanky adamlar etse, olary içil degen oklar. Näme üçin degen oklar vatandaşlar? Çürük sistema çürük çünkü. Berdi Muhammedow çürük. Teret näşe pullar, para berilen pullar şular. Deri nomerini tap bilýärler isteseler. Näşe ziyatka berilen pullar şol narkotiýalyň başlygy şu pullardan ziyatka alýar. Görýän pullaryňyz narkotiýalyň başlygyna baran pullar şular. Sarakyň narkotiýalyň başlygyna baran. Hormatly vatandaşlar, görüşüňiz ýalyk Türkmenistana bir kanunçylyklar dowam edýär.
Ýaşy uly aýallary zatlary getirip toga tutup zyjgalka basyp erwet pitkalary diýe bu haramzadlar. Men geçen sene Narkadzel barada wiza çekipdim. Şu wagtym edilip gelýär diýip aýtdym men şu jenayetler, pitkalar zatlar. Görşüňiz ýalak näme men size şu wagt apaçyk atlaryna çene berdim. Jenayet jogapkärçiligine çekmeli bu haramzadlary bular ýalak. Bir ýanaçylyk edýän adamlary doktor bolalar. Galip şu pitka var ha, padvala sokup soru jogap edýärler da urup ýenjip. Şunu sen etdiňmi? Bam sen gelin. Bol boynuň allyp urup ýenjip toga tutup gorkodup. Ey men var ha, dünýäniň iň milliarder adamsy Elon Musk da getir Elon Musk'y padvala sok toğuru overladım diýdirmesem hele bolayyn var ha. Eger pitka bilen şoňa men toğuk overladım, açdym, teýär garnymda öýüp bilmedim, şoň üçin goňşuň toğuk ketene girip toğuk overladım diýdirip görkedeýin. Elon Musk'a getirin Elon Musk'y. Şoňa dünýäniň iň milliarderini men toğuk overladım diýdirip bolýar. Sizin onuňyz delil däl o haram organ işgärler, ey. Onuňyz delil däl sizin. Adamlary ol reşotgaň aňartynda başyna 5 bolup 6 bolup geçip olar sorag eden bolup gorkodup boýnuna ýüklemek ol sizin praftyňyz gorkodan ey haramlar. Aleykümselam. Men diýjek bolýan adam kanun mesafynda basınç altynda alınan pakazany kabul bolan ola bilýärmi? Aslesim davleniýa. Konstitusiýada bar o madda. Konstitusiýada bar o madda. Konstitusiýaňa enesine öwediler bular. Konstitusiýa. Enesine öwediňiz. Vayskan näde aýdyňyz ay walla? Dagatdyňyz da vayskan o. Ne tertip barly ne düzgün. Häzir berdi keşe jaň aýtýan, ýa-ni jaň aýtdym almady. Belki o şu habarın aydandırlar efirde adın ağdalya deyip. Ay berdi keşe. Narkadiyalyň başlygy. Görün nämeler bolup ber, gözel ýurdumyzda vatandaşlar. Wa aleykümselam, hoş gelýäňiz göherenji. O ýagdaýlaryňyz. Men ölmesem sizden diýmek, siz menden diýmersiňiz. Men diň ölsem diýnersiňiz menden. Bizden soňam diýmezler. Kime ýapdylar? Hatta wara soňam merkezdäki Ýaz Muhammed bilen bölüşýärler tutulan dermanlaryň puluny. Sebäbi Ýaz Muhammed diýilen Narkadiýaly Luboy dermana jogap berýän bölümiň başlygy. Luboy welaýatda derman bilen bir zat tutulsa, şonuň jogapkärçiligine olam köne oturan möjek. Arada adyny agladym şoň. Narkadiýaly barada çekilen wideolar. Şu Kaçka kayf euro diýilýäniň nomeryna jaňa gördüňmi? Yok, davayçı kağıdını okuyun, şu akşam yanki aydan. Kağıda gelenler üçün vatandaşlar, köprek like basın. Akauntun bana olacak kopyatır, biliyorsunuz öğreniniz. Yani yok, kağıda akauntunu açalım. Menke miskur ýa-da. Mikrofonun yapaydan uğra. Berdi keşe, Saraxtın Narkadiyalyň başlygy. Telefon nomerim 61-likden 007703. Ýanyna kömekçi Serdar. Berdi keşe lakamly Serdar bilen özüne ynanlan WP'ni hyýanaçylykda peýdalanyp soňky awtologlardan minýär. Berdi keşanyň Saraxtyn oba görünür diýen obasyna daçasy bar. Şo taýda 3000 sany goýuny, sygyry hemde düýesi bar. Watandaşlar Narkadiyalyň başlygynyň 3000 sany maly bar. Görün. Saraxtyn oglanlaryny Änewdäki welaýat polisiýanyň içine Narkadiýaga dykyp, şol Narkadiýalyň başlygy Ahmet Lakamy Çeçen we onuň kömekçi Töre we Sülçi Toýly tutulan adamlar urup, toga tutup, zajigalka basyp adamlara pitka edýärler watandaşlar. Erkek hemde aýal maşgala zulüm edip pitka edýärler. Narkotikde biri tutulsa, oň bilen jaňlaşan kim bar bolsa olar çagyryp, olar hem urup ýenjip, pul alýarlar, almasalar basýarlar olar. Pitka edip onam.
Bir ayın içinde, ene şu bir ayın içinde 2 adamdan 50 000 dolardan alırlar. Birinden 25 000 dolardan, birinden 19 000 dolardan, birinden 5 000 dolardan ve birinden 4 000 dolar para alırlar. Yankı, berdi keşe ve onun toporu. Sarasta tramadolu gulam deyip biri tutuldu, yan yakınına. Öyünden 11 000 tane tramadol çıktı vatandaşlar. Şol gulamdan 50 000 dolar pul aldı. 50 000 dolar pul aldı, berdi keşe deyilen. Şu 50 000 dolar alandan soňra şonu da baskı verdiler meni. Pütkada çeker deyip sizden bar arkayın sıra ötüp gulamın hem ağasından 25 000 dolar pul aldılar vatandaşlar. Basılmamadığı için ve basılmadı. Murat Türkmen deyip tanılayan şahsan 50 000 dolar pul alıp gulam senin adyny beripdir deyip Murat Türkmen hem 50 000 dolar pul verdi. Görün vatandaşlar. Mundan 4 ay öň Irandan drone düştü tarafsa. Ve berdi keşe diýilen şu drone'un düşen ýerine zasada oturdular. Şu taýda şu drone almana gelen oglanlaryň atlaryny aýtjak size. Öz atlary ýok, ýöne tanalyan ennatalaryň atlaryny aýtjak size. Biri Töre Saryň ogly, biri Aksana diýip tanalyan prokuraturaň işgäriniň ogly. Birim Akbaul diýip tanalýanyň ogly. Hersinden 50 000 dolar pul aldılar. Berdi keşe, Serdar, Ahmet Çeçen, Toyly hem de Töre pullary öz aralarına bölüşdiler. Hatta bular bilen bir hereket edýän Sarasyň awuryň başlygy Hanygelli we Rüstem Awur. Berdi keşe diýilen eline dolajan bersen arkaýyn narkotik aýlap bilersiň. Hiç gele problemi ýok Sarasyň içinde vatandaşlar. Näde izak surat şolaň eline berilen pullar şular. Ha vatandaşlar, Türkmenistan'ın narkotik diýilen adamlar, görün, bilin şu datlary. Beh, canım alan oğay. Ana o da canıt görelle, neyme şoň ady? Rüstem'e canı deleni. Neçedir şoň nomeri? 93-68. 60 ýaşlykdan. Конечно anlaýarlar. Freedom bet surat tapsınlar. Eyyam can gitti, wow. Rüstem, salamu aleyküm. Aleyküm selam. Gowmy ýagdaýlar? Da şükür kimme? Nemele Hanygeliden alym nomerini? Daşary ýurt doğru etkeni. Hawa daşary ýurtdan can etýänler, şol änelik bir mesele wagtly sen awurda dämegem sen. Hawa kim? Hanygelli bar, Hanygelli awuryň başlygy şol berdiler, ben dostumyň agasy. Aýo, sen özüň kim bolýan? Men tanşy bir dostuň jigisi men agam. Aha. Birini şol bir mesele wagtda şu änelik bar. Bir saňa bir jaňatsa bolarmy şol? Aýşe 10 sutka adypdyrlar. Kim? Birini 10 sutka adypdyrlar diýen. Onsa? Şol çykarmalylar, bir kömek etsen agam. Sana can eder ýadyr, men gürleşýän gyzym bar. Gülälek diýip. Äder sana can eder. Şoň jigisini tutupdyrlar da 10 sutka adypdyrlar äne. Bolýan bilen ha. Bolu, sağ ol. Gadaryň bilersi. Bolu jaňlaşaýdy da. Vatandaşlar, bular hemmesi wara bir pedalda. Gördüňizmi vatandaşlar? Entäm wara wah. Yankı Hey, suutnama gerek gele. Suutnama gerek gele. Ine suutnama vatandaşlar. Korrupsiýon suutnamasy. Gördüňiz vatandaşlar. Şular hemmesi bir pedalda vatandaşlar. Ne vatandaşlar? Hemmesi dolu oturýarlar bular. Yan gördüňizmi näçe pul? Dawaýçy pluslak görüňär, näçe pul bolýan aýdaýyn men size. 250 000 dolar, o 100 000 dolar bolýar.
$25.000, $125.000 bolýar. $19.000. 125'in üstüne 19 näçe bolýar? 144 bolýarmy? $144.000 bolýar. Birinin $5.000, $149.000 bolýar. Birinin hem $4.000. Wow. Wow, vatandaşlar $150.000. Kulağa ansada kulağa. Hayran galmaly bulara. $153.000. Wow, vatandaşlar. Hormatly vatandaşlar, gaty gowy. Görüşüňiz ýalak. Ayt bolýar, men matematik Bolýar sana saýdy da. Täzelik ýa aýtdym ha, YouTube'da göräňiz bu efiri. Vatandaşlar, halkymyza zulüm etýärler. Narkotik satan adamlar elbetde basyn, ol barada şüphe ýok. Basylmaly, hemmesem kim halky zäherleýän bolsa, ýöne oň bilen jaňlaşan adamlar tutup getirip erkek aýal maşgalary pitk edip zyjgalka basyp 60 ýaşdaky bir aýaly diýe balagyny syýyp balagyny sıçypdyr diýär o vatandaşlar. Şu polisiýanyň içinde pitk edilip, düşünýärmi? Bar nire ardyň aýtsaň aýdaý diýe, bar serdar aýt diýe, bar köşke baryp aýdasyň ýerde aýdaý. Şo ýaly aýdyp ber o vatandaşlar. Görüň. Hökümetimiz ýok bolansa şu zatlar bolup otýar. Hökümetimiz ýok bolansa şu zatlar bolup otýar vatandaşlar. Näme zady bolay? Haçan siz pikirlenjek ertirsiň başyňyza gelse şu ýadatlar. Allah gorasyň. Gelin efire goşulun. Gelin aýtjak goşaklaryňyz bar bolsa aýdyň. Gördüňizmi vatandaşlar? Men size bu ýöne gürlämi okuyam, zat kak poложенdir bar. Sumalar üçin aýtdym. Ana pul, izak pul şul. Şu pulu serin nomerlerini tap bilerler, erde isteseler var şu pulun. Şunu ýal maskasy var. Ekrana görkezýän maskasy var, biram hakyky ýüzi var. Şunu ýal maska giýýär bular, maska. Ekrana odan jogurunlar edýärler, arka tarapda bolyn. Oğurluk, korrupsiya hemme zat bar vatandaşlar. Şular ýal maska giýýär bular. Ştaýdan men непорядочный organ işgärlerini aýtdýan, haýsy bir halkymyza zulüm etýän her biriňiziň ýyzyny ýetersin inşallah. Her biriňiziň ýyzyny ýetersin. Siz halka zulüm etýäňizmi? Etýäňiz. Mesele däl, menim siziň garşyňyza söwüşjek. Näme edip bilersiňiz? Ne men bärde bir telefon bilen sizi video çeksem näme boljagyny bilýäňiz. Ýöne men boş gürlemeýän, diňe edýän zatlaryňyz aýdar. Hiç kim töhmet ýok, zat ýok. Şoň üçin halka zulüm etseňiz netijesine özüňiz kanagatlanarsyňyz. Vatandaşlar nämeden kösenýän bolsaňyz aýdyň derdiňi diýin. Çekinmäň, utanmaň. Meniň hem 7% zaryadym galy talip. Özüm biraz kulawrakdy. Bolýa habarlaşar, sen arkaň işini biler. Bolýa vatandaşlar. Janyňa sag bolsun, bärde bir festival bar ekenmi? Menem şo. Bilen vatandaşlar, gönül getiriyor başlaýarlar. Demäli, ulan doğan oğlanları, garnaşlar, zatları, agdalansoň şo ýaly zatlar bolup ber. Her biriňiň ýyzyna ýetersin inşallah. Eğerde Gurban Gül serdary işlemeýän bolsa, olaryň deregine biz işler. Halkymyza bize çykar. Biz halkymyzyň arkasyndadyr we ýanyndadyr inşallah soňga çelni. Zulme uğrayan halkyň ýanyndadyr. Mazlumyň ýanyndadyr. Gelin vatandaşlar, gelin efire goşulun. Varslan. Gaty gowy bilýän, kime çäre görüp çäre görmeýänler. Dostum öldürjek bolsalar bar ha, gyýryp öldürjek bolýan daty kurulap ýetçi adam gelip işini edip gidýär o. Hiç kim odat etmeýär.
Sinek ýaly bazarlamaya. Gowun maral näle? Assalamu alaikum, rahmetullah berekatuhu. Wa aleykümselam we rahmetullahi berekatuh. Gowun ýagdaýlar janyň sagmy? Oo, Allah şükürler olsun. Nädýän jan saglyklary? Benim aklıma geldi de bu arkada diye de sıçak dağdık koymalılar bundan sonra. Doğru mu Talip? Yaman kovda bey. Laçın doğan sen şuun gelmesen başka gün gelay. Laçın doğan sen bugün birazcık başka tema vardı gülüşeceğiz. Sen başka gün gelay da bolýarmy? Başka efir açamdy. Sağ ol. Maral men özüm alýan adam almaň efir gaýrat edin. Şolar ýalak vatandaşlar. Görüň ne bolup geçen zatlary. Ýerde şolar ýalak doganlaryň tanışlygyny narkotikden zatdan ejer çekip töhmet atylyp basylan bolsa da edem bolsa tanışyňyz bir şeňiz gelin gaýdyň şutaýdy adyny familiýasyny tutuň çykan gurlan doganlaryň üçin adyňyz üçin. Tanışlar edenetliklere dur diyelim. Hiç vakit iş derler. Esası birleşmeli ve dur diymeli. Doğraydı yani. Hakikaten. Hey vatandaşlar, şolar ýalak. Bu ne efiri atrybyga diýip ey gaýgysyzyn sürme olar ýalak. Haramzadalara. Urban Gulynyň bir nikah çağılarıdır olar ýazýanlar. İnşallah çıkarlar. İnşallah. Amin. Gelin de vatandaşlar, yine meni gürleçek bolýan. Gelin de bir zatlar aýdyp berin. Öz pikiriňizi aýdyň, men bilemok. Gelin ha. Efire. Bu efiri YouTube'da paylaşacak inşallah. Tak. Häzir biri maňa bir zat ýazyp berdi, şonu okap beräý diýip 2021-nji ýylda Seyit Muhammediň Dwaýuny agasy Hasan Bezawozda Görogly ýolda lada 20-15 markaly maşynyň üstüne minip 2 adam öldürdi. Ölenleriň Hayit Kakaýewaň aýallygyny şol işi begenjip azat şol işi azat milli hopulukdan satyp aldy. Serdar polis kadr bölüm başlyk we Niyaz we Trawnak polisiýa sürücüsi Hudaý Berenew bilekde çözüldi. Hasan hiç dat bolmadyk ýaly bolup işläp geziberdi. 2024-nji ýylda şol waka aeroport ýolunyň uruna ýene gaýtylandy. Oňa bir adam öldü. Munyň işine seredip oturan şäher polisiýa sürücüsi Marada şu işi yapmaly. Marat Milli Hukuk Ministrliğine aýdyp duran soň näme etjegini bilmän işi prokuratura geçirip goýberdi. Ondan prokuratura işine dogry seredip Mahmudinow Hasany türmäge uratdy. Seyit Muhammedi Daşowyň ýaşaýjysy bolup hukuk goraýjy edaralaryň gapysyna arz edip barsaň özüne haýbat atýarlar. Bolmasa da maşgalanyň döwlet edarasynyň işleýän adam bolsa şolara degip başlaýar. 5 çağatı daşary ýurtda okuýa, halk çağalaryna pul geçirjek bolsa
banka bir aýyňyň gatnap başlaýar. Bul bolsa bir janda geçirdi. Er zapravkasyna baryp dizel ýangaja 1 manatdan beriň zak diýip telefonyň kamerasyny düşürüp alaýsan, şo wagt polis we MHM adam çağırıp seni helak edýär. Ýurdu daşyna çykmak üçin dizel berdirmän goýarlar. Halk şoňa gaýyl bolup dur. Amin muny aletdimi? Başka näme men ular etmeli? Tak. Ava bola aýtdym onu bilýänmi? Başka näme? Kim ol? Я ненамного, я сейчас закрою эфир. Я ради этой информации открыл. Я долго не буду сегодня вести, у меня чуть дела есть. Так, поделился, чтобы распространить информацию. Если не можете, говорит, приостановить зулюм, то распространите его. Так сказал наш любимый пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. Я делаю, я распространяю. Erde bir zulmü düzdürüp bilmeýän bolsaňyz onu eşitdirin diýe. Onu Peygamberimiz aýtdy sallallahu aleyhi ve sellem ýa başga bir aýtdymy toşa ne pomny. Yani göreýin hani. Hazreti Ali aýdypdyr radiyallahu anhu. Hazreti Ali radiyallahu anhu aýdypdyr. Иншаллах в Ютубе уже поделюсь, вы увидите. Про наркотдел сотрудников, кто сейчас работает, сколько они, 153 тысячи долларов денег взяли. Пытки делают людям. Пытки делают, дозволяет возможность, дают людям. Selam. Wa aleykümselam. O mu ýagdaýlar? Aleykümselam. Eşdilýär. Wa aleykümselam. O mu ýagdaýlar? Gowum talip işlep. Wallah şükür, öz ýagdaýlaryň gowmy? Jogap beren ok. Eşdilýär. Talip gowum ýagdaýlar. Sen gowmy? Allah. Adamlaryň interneti işlänok. Canım tam gowum işler. Go Allah şükür. Sen gowmy? Ketip gelýär gow tutanok. Benim kesiyeleri anırdı.
Yo, wapça tutanagan arman işlän oga. Diýen sözüň kimitden marýada. Internet nol. Yankı atryp etdiňiz, men aýdyp berýän zadymy kesdiňizmi ýa kesmediňizmi? Kesmedik bolsaňyz men özüm kesip paýlaşýar. Talip bir jaý meselesinden awara wapça netije ýok bulardan. Näme boldy jaý, näme jaý? Awa. Hiç bir iş hakimliň işgärleri bar, öz işlerini eden oklar. Daşy o boşsun, çenni halky Talip eşdilýärmi? Eşdilýär. Ay braten var internetin golaşdyp gelýärmekden menen şeýle garaşmaly ýagdaýym ýok bolýar aýtsam. Maňa Telegramdan ses urat. Telegramdan maňa urat, men seň sesiňi eşitdireýin efirde. Talip eşdilýärmi? Telegramdan maňa urat, Telegramdan seň sesiňi men efirde eşitdireýin. Telegramyma şakdan ýazyp bereň de akauntymy. Şu akauntu uğradım Telegram'a. Tak, men kime jana çekdim ay? Haýsy haramda da jana çekdim men. Tak. Berdi haramda da. Berdişka. Şeýhli suratyň çalyş gelsene şeýhli. Suratyň çalyş gel şeýhli ýoksa gelen okşa efire. Şeýhli kakan ejen suratyň goýmarsyň bara. Gaty Allah kaýsyn şeýhli. Kakan ejen suratyň paýlaşmarsyň ay bara. Ayalnyky ýok. Alanoga jaňatdym öwre Kakaýewiçe. Täç Kakaýew. Jaňatdym çygy bar Alanoga brat. İki sapar aýladym. Ene bular haramdadlar, maňa gowy zatlar ýazýan adamlar efirindäki şolara baryp erkirek zatlar ýazýarlar. Bar edip biläjek zadaňyz şol. Tiýene ýüzüňizi açyp biriňizden istifade edip bilen o erkek ýaly. Tebe bir gaýratlar o krisa siz. Men ýüzümi açyp size garşy çykyş edýän. Siz ýaly krisa däl o men o edýän zadym erkek ýaly açyp edýän. Gizlenem ok hiç kim. Men bilen siň tapadyňyz şollar ýa. Vatandaşlar görüňine. Haramzadalar konkretno bollar uje. Näme haçan biz bu zatlara durdy ýerdik ha? Haçan açyny biziň ejelerimizi, doganlarymyzy pytka edip kösäp biwuna adamlary sen oňulan jaňlaşypsyň, sen zat edipsiň diýip konkretno edinetdirýär o vatandaşlar. Näme o saraksyn halky? Adam däme ýa näme bir näli bollaý bol düşünmedim men. Edenet gelýärler bular. Mafiya otturlar o ýurdun içinde. Bar o serdar aýtdy, köşke baryp aýdaýdy ýardyň bar bolsa. Arkaýy işdatyn çekinmän. Edenet böler vatandaşlar.
Olmaz. O vatan edenettilik konkretni yurtda. Görüp oturanlar haramzadlar efir, ha? Ne mollay? Fikir etdiniz, pırtınız açılmaz da fikir etdiniz. Ya edilen işler asapsız zat yoktur oğlum. İlin bilen edenini eginin bilen çekersin. İnşallah gözünün angarsına düşersin, şuna düşünürsin. Salam doğan. Aleyküm selam, gomy ýagdaýlaryňyz? Aleykümselam. Hawa ýaşy gowmadyň. O, Allah'a şükür, sağ bolun gowy. Doğan sizden bir kaýyş bilen jaňa çykdym daşmadylar. Aýdy berin. Doğan men Karaçy 2010 ýyl durmuşa çykyp geldim Bahardenden. Awa. Bu adam 2025. 2022'de gaýnyma ýerildi. Karaçy 2010'dan bäri men propiska girip bilemek hiç tüýtdi. Barmadyk ýerim ýok. Bar 15 ýyl şumat propiska üçin girip bilemek. Zakysy 4 çagam. Bir doğan haýyş bilen sesimi eşitdirip berseňiz. Bolya, siz Aşgabatda durjak bolýarmy propiska? Hawa Mirkide ýaşaýan. Dompreleniya men aktalym ýaşaýandygym barada 2022'de $150 berip akt ýazdyrdım men ýaşaýandygym barada. Men 4 çagaly 2010'da çykyp geldim diýip hiç aktymyň haýyry ýok. Barýan, oňa barýan, oňa gurajalar, oňa barýan, suda barýan. Aýşa 2010'dan bäri şowunlary görüp görnügin. Ne jaýmydy, ne gaýnyma ýerli, ne jaýmydy. Ada geçirip bilýär. Sebäbi bir marda bir gyýdy ba, şo ýok, şoň goly ýok diýip şowunlary görüp ýörçi. Gatnaşylmanlar öňmen ýokam. O durmuşa çykypdydan gatnaşylmanlar. Şoň goly ýok diýip men propiskada ýer bilemok, jaýama da geçirip bilemok. Seredin doğanjyň, men siziň adyňyzy, sesinizi eşitdirmem üçin maksat bir gaýrat et, mikrofonu gaýrat et dostum. Men siziň sesinizi eşitdirmem üçin siz adyňyzy aýtmaly bolýarsyňyz. Ýagny kuştaýda gizlemeler sebäbi siz bärde hökümeti ýamanlaryňyz okşatdyň da işiňiň bitmeýänligi sebäpli şu efire gelip Ýok, men hökümeti ýamanlap. Awa, yo, diýjek bolýan adam siz bärde ýerbe diýişeden ýok da, prosto siz işe bolýan ýöne päskelçilik berýär. Aslında bitmeli iş. Yani bitiren oklary işiňizde. Bunun sebäpkäri adamlar. Para vermesen işiň bitiren oklar doğanjym. Ve sen bir sesini eşitdirmek üçin bu efire geldiň da, sen öz adam haýsy dom problemýa bardyň? Näçinji dom problemýa? Men adam familiýama aýdyp. Mir bir dak dom problemýa degişli biz. Karaçy geçen ýyl men näme bardım? Şahar hakimlige bardım. Çydamok inne diýdim. Men çağalym 14-15 ýaşat diýdim. Bir gulluga gitmeli, bir diýdim. Durmuşa çykmaly. Ne eýlek propiska, ne beýlek propiska diýdim. Men gaty kösenýän diýdim. Sebäbi geçen ýyl men öýümde kontratdy sakladym. Saklanym üçin gelip men öýümden men akıtıp gyýdylary, akıtıp bir sutka bizi ýatyrdylar kontratdy saklaýan. Özüňe Bahardän nekeniň diýip propiska dälip men bir sutka sakladylar. Men ýydymdan doganym bilen ýollaşym it bolup gözläpdirler. Men gözläp baran ýerime men ýok diýip habar beripdirler. Men propiskam bolmadyk sebäpli ne işe girip bilýän, ne bir jaýy geçirip bilýär. Diňe şo barlygymyň ýok sebäpli şunlar görýän 2010-njy ýylyň 1-nji aý durmuşa çykyp geldim. 15 ýyllary dompraleniýada barýar, suda da barýar, barmaýan mekan köşke her 6-njy gün girip gördüm. 15 ýyllary şoň ugruna yglaýan. Ýüzüme seredýänem ýok. Diňe oňa git şo günler görýän men. Salam, bir mutalip şuna sorak berýän. Salam gençe gowmy. Ol barlygym propiskada durşaň üçinmi? Awa barlygym propiskada dur on bilen men gatnaşylmadyk. Hiç bir gaýnym gatnaşmadyk. Suda barýan, şu ýaşaýan, şu
Ballydan haýsy ýerde şo mirde propiskada duran bolsa 3 tane goňşuňdan arda alýan bolýan, şol hakykatdan hem şu taýda ýaşanyp diýsen, ony awtomat çykarýarlar propiskadan. Yok, doğan dinle men etdim onu 2022'de Dompreleniya akit yazdırdım. Yaşayanlığım var. 3 qoňşum qoly bilen akit yazdırdım. Elimde akidim şu adam ba. Suda da berdim $1000 diýdi. Berdim men $1000. Aklawçy tutdy. Aklawjam tutdum. 4 aýdan maňa akkad geldi. 22 milyon pulumy aklawçy tutup galdy. Oňa tutduk, muňa tutduk diýip $20,000'dan 22 milyon pulum kem geldi. Yok, şol Men tutdum, etdim 22'de de etdim. Ina geçen ýylam çykdym uruna. sebäbi bara. Men öz praktikamda özüm Yok, şu 2 sepini versen diýdi. Red özüm ýörüte suda bardım, sudan Bardım doğan soradım. men geçen ýylam bardım. Yok, diýjek bolýanym, sudun köpetdäg etrap annaýf diýip sud bady. Şoň başlygyndan ýörüte şu annaýfdan soradym ýörüte. Men daşary ýurda gidip barýan çagalam alyp dedim. Men ýazgada durunýdym. Eger öýüň eýesi diýdim, şol 6 aý ýaşanyp diýip goňşulardan hat getirse sen men çykarýanmy diýsem, hawa çykarýan diýdi. Öýüň eýesem kakam. Onaň men diýdim, başga da hatda diýdim. Hosarly howanaryp Modatlary. Ýöne näme üçin çykarmandyr? Ana sonra şonu olar hökmen çykaraýlar, kanunyna bar. Şu Ana 4 aýdan soň aklawjym. Yok, aklawjym meni akkad getirdi 4 aýdan soň. Şuň 2 hissesini berseň diýdi. Menem oňa ýagdaýym ýok, men ýollaşym nemede aýlygy 2000 manat. Men nereden $3000 berýän? Şuň 2 hissesini berseň diýdi. senden pul aljak bolýan. Şoň üçin şu barlygyň ondan propiskadan çykaryp ondan sen halal diýdiler. Kanun bilmeýäniňi bilip, pul berýäniňi bilip, şoň üçin hem ol şey diýär, sen nirek gitseň hem şu 3 ýanky eliňdäki aktyň alýan, 3 goňşuňdaky tapyň bolsa, onu awtomat çykaraýmaly sup. Islesin, islemesin kanunyna bar çykaraýmaly şonu. Nirek Doğan anana 2010. Gaýnym bädöwür gaýnym bilen barmadyk ýerim ýok. Yok, Gaýnymyň adyna çaýyn gaýnym aýyrly 2022'de ýollaşmaň adyna da geçirip bilen bok ady. Bolanok bilemok barýasa diňe pul talap edýär, bahana tapýar, bar joran men ýollaşym üçümiz ýyllardyr enteýän soň uruna mekan köşke her altyn junam giyirip gördüm. Aydanam giyirip gördüm. Sudun başlygy täzelendi diýdi. Sudun başlygynyň ýanyna bardym. Täze gelipsiňiz dogan şunýaly maňa kömek edin diýsem, bar planyň ýanyna barda aklawçy tutdydy. Oň ýanyna da bardym. O da eýtmeli epesli pul sorady. Menem ýagdaýym ýok, dogan men şoňa diýip gaýtdym. Yok, ol awtomat kanunyna ba men ýörüte soradym. Islesin, islemesin şol adam 6 aý öýde ýaşamadyk ýagdaýynda ol çykaýmaly sebämen ejemin jorasam 2 tane gyzy bar. Ana şo ýanky sen aýdyşyň ýalyk 2 tane gyzy bar. Birini bäbekliginden öz aýallagyna berýär. Şo beren çagasam şol öýde propiskada dur. Öz gyzam şol öýde propiskada dur. Öz ölýär bolýan 3 sowulmaňa urşturýar öýünde. Ay sen era baran, sen jaýyň bar diýip bon ýanky öleniňim gyzy şo taýda ýaşap ulup ösmän 3 tane goňşusyna dil hatalyp awtomat çykarýar sutdan. Şo çykaraýmaly ol ýaşap. Menem ýyllardyr. Gaýtym oşa ballydymyň ogly gullukdan gelipdir, 18 ýaşapdyr, gullukdan gelipdir bolýan. Dompreleniya barsam, onam propiska salypdyrlar. Menem ýollaşymyň nemesi ýok, goly ýok, zady ýok. Nädip muny propiska? Nirak propiska bolsa, çagasam şo tak propiska bolýar diýipdirler. Men 4 çagam propiska giyiri bilen ok, men giyiri bilen ok. Gaýtym 10 çagasy gelip propiska giyiripdir. Öýüň eýesi kim? Şumatga öýüň eýesi. Bilmedim dogan 15 ýyllardyr kösenýän sesim hiç jaňa eşitdir bilmedim. Bir ýerde barmaly ýer bolsa bardym. En soňky derejemde şart çykyp gaýyş edip oturýarym, sesim eşitdirip beriň diýip.
Doğanjom, seredin adyňyzy, familiýaňyzy. Gaýnymyň adyna dur. Gaýnymam 2022-de aýyrly gaýnymyň adyna dur. Ne ölenden soň birine Gaýnymada geçirip bilen yok. Şonam geçirip bilemok, dogan şol sebäbi şoň goly ýok, onun üçinem şol geçirip bilen yok. Ne propiska gir bilen, ne jaý ýollaşmyň adyna goý bilýär. Vallahi bilmedim. Men elimde rak, ama 4 çağılamyň metrikati var. Yıllardır şulayda 2010'dan beri şulayda ýaşap ýörün. Hemme zat elimde ba, akt ýazdyrdım, oňa deňeç ba. Dompraleniň başlygynyň ýanyna bardym, dogan şunýal maňa diýdim. Şuma şahar hakymlyga bardym diýdim. Bir sudya çykdy da maňa kömek etjek diýdi, maňa akt beräýin diýdim. Şu akt demedim de spravka beräýin diýdim. Kompýuterda diýdi. Gaýnyň tölemedik bergisi bar diýdi. Näçe diýdim, jaý hökümet dady kvadrat dolar aşaňa tölegi bar. Eken men bilemokdum ony. 1100 manat diýdi bergin. Bolýa men tölejek diýdim, ýöne ýollaşym aýlygyndan syn şumat diýdim, kömek etjek diýdim. Beriň men bergim şol boýnumda men açık gidecek yerim yok, öyüm melli, yurdum melli diýdim. Başlyk çık bark çıksana, kim salýa bular ýalyklar, aýyryň, bergisi kompýuterda ba, aýyryň dip başlyk şeýdi. Menem surat alym, başlygyň şeýdip, maňa şeýdip, nemedenni surat alym telefonumda. Dompraleniň başlygy. Ular şeyler dinleýän, benim gatnadım, şondan goşulym şuna bak. Aýdaýyn diýip barat. Anne çağılam yetişti bir 14 yaşında, bir 15 yaşında. Kulluğa gitsen Irak propiska durjak. Ya yol nabi qıydım, turmuşa çıkarsam Irak propiska belli boljak gel. Doğanjom, seredin men size bir maslahat bereýin. Şu propiska salan nokdaýmy? Goýun gitmesin ogluňyz gulluğa. Salsınlar propiska soň uradın. Näme o işki? Bot gulluğa alan oklar mı? Gerekkel akitmesinler gulluğunu. Men bir diýen başgalar ya at awraýdan gaçyp ýöremek diýen ya iki taramyň awraýyny gaçyrmadym diýen. Öz ajym bilen süýjüm bilen şulayda diýen ne günler gördüm diýip içaska boýma da ýalbaryp gördüm. İçaska boýmam jaňa paýş dedik gördü. Bolanok. Doğrudan o gerek wagtda kilap akdiýäňiz. Ullu etmäne, ullu ýakasyndan tutuplar edip başga ýöne bir ýüzüne bir haýyş bilen bir obyçny edilmeli iş bolsa da para soraýanlar diýen. Ullu gerek bolanna akdiýäňiz. Doğrudan ýalňyş aýtdymmy? Mene zar etmezdim mara. Oğlum olsa uğratmazdım erkek ýaly. Şuraya hökümet barka ne emesin oğlum? Kime gulluq etmeli o? Şu haramxorlara mı? Öz halkına zulüm etip bören haramzadalara mı? Gelnece men sen wara sesin eşitdirmek üçin sen adyňy aýtmaň gerek şu taýda sen adyňy aýtmasaň dol informasiýa bermesen sana näde kömek etsinler? Sen öz şahsiýetiňi izläp otursan. Efira gelip kän adam gurlady. Hiç gerek, hiç kime hiç taýda etmediler. Bana hiç taýda etmediler. Video çek paylaş TikTok'ta men repost edin ya da öz sahypama goýyn. Eşdämi genije? Men dogan Mirkide ýaşaýan pekarnyň ýanyna 24-nji domda Işanberdiýewa Aýmaral. Bolly. Mene primoy adamlar şu efire gel. Bolýa onuň çağalamda. Görýäňizmi? Ýaşaýan. Ullukda açlykda var. Işanberdiýewa Aýmaral. Bolly. Edip ýörün. Dompravleniya. Mini bardak. Ol pikarnyň ýanyna diýen bolyn, ol dompravleniya, o zatda dälmi? Siziň dompravleniýaňyz? Näme de şol dompravleniya? Niýede? Mirkinki mir bira göçürildi. Düşündüm. Mirkinki mir bira göçürildi. Düşündüm.
Bolýar. Bizimki şol öň zatda şol pikarnyň ýanyna dom problema bardy bilýänmi? Hawa arka ýüzümde de ne mir bira göçürildi. Düşündüm. Kän adam kösen ýere bar. Nedim dogan barmaly yer bolsa ýyllardyr bardym menem ýoldaşym bilenem bardym, gaýnym bilenem bardym. Ýöne howada geçýärem ýalak bolsa, dört çağamyz bilen. İnşallah Allah kömek etsin. Şu taýda gürleseňiz eşdiýärler siziň sesiňizi. Wa aleykum assalam. Raçan goşdum bolyn internetiň gowdy ýalar bar, internetiň gowlaşdyrmasaň. Wa aleykum assalam. Şolar ýalak bugunky efirimi kän aşak gelip etdim. Şo ýanky informasiýany paýlaşaýyn dedim. Ol videoňa ýazyp paýlaşjak kanalymda. Ýanky efirden YouTube'da da paýlaşjak şunky efiri. İnşallah ertir ýa-da bir gün efir açaryn, ýürek açaryn birazjyk. Şonda gelin hemmäňiz. Sag bolun watandaşlar. Gençe Allah kömek etsin size. İnşallah indiki efirde gelin bolýarmy ýerde. Görüşdämi? Bolýar, sag bolun. Nesip bolsun. Sag bolun. Sag bolun.